Togsanynjy jelese, Ders hadisi zat talybinden. Kalen Nebiýu sallallahu aleýhi we sellem, Elhamdülillahi Rabbil alemin, we salatu we selamu ala seýidina seýidil enbiýai wel murselin. Kalen Nebiýu sallallahu aleýhi we sellem, Inne ahabbel a'mali ilallahi ta'ala el hubbu fillah wel bugdu fillah, ew kema kale aleýhi salatu we selam. Geçenki jelesede-de Şu hadisiň hakynda men biraz gürrüň berdim. Ki bu hadisi käräk açyklamaly bolýar. Pygamber Huda sallam näme diýipdir? Ki bişek behterin a'mal Allah Taalanyň ýanynda näme el hubbu fillah. Hudaý üçin muhabbet etmekdir. Wal bugdu fillah Hudaý üçin hem ýokuş görmekdir, ýigrenmeklik. Belki duşman tutunmaklyk. Behterin amel şi. O näme diýip? Şoň kesen wagtyka ýüregiňde Allatagalaň muhabbeti bolsa, Resulullanyň muhabbeti bolsa, ýani şoň söýýän zadyny söýüp, şoň ýigrenýän zadyny ýigrenme bolsaň, o sen şu 24 sagat ýaşaýşyňy näme etýär şi? Tähti şoňa garar berýär. Sen 24 sagat ýaşaýşyňa şoň täsiri bar, eseri bar. Şu öz ýalkymyna salýar. Sen olsam, wagtyky seň muhabbet Allatagala seň ýüregiňde bolsa, Allaň söýmeýän adam bilen gezmeýäň, Allahdan söýmeýän zadyny eşitmeýäň, Allahdan söýmeýän ýerine barmaýaň, Allahdan söýşüne görä mamla etýärsiň. Sen öz hanybadaňda şu suratynda, her bir suratynda Allah Tagalaň söýşüne görä etýärsiň. Sen geçenki jelesede men Sure-i Tobaň 24-nji aýatyny okyp berdim. Ki Allah tebarek we taala şo tada ol bir adamlaryň mukabylynda, ol bir adamlardan çürim. Ol bir adamlaryň aýtýan kefinde ki biz Allany gowy görýäs, Resullany gowy görýäs diýeniniň hakynda Allah Teala biziň daş-töweregimizde sekiz däne duzak gurupdyr otam. Her kim şo sekiz däne duzakdan geçibilse, onda şol adamyň aýtýan kefi çyn. Ýagny çyndan şo Allah bilen pygamber gowy görýänligi belli bolýar. Emma her kim şo sekiz däne duzakdan haýsy birine giretse, onda şoň muhabbetinde eger sekiz duzagyň hemmesine giretse, Onda ol heý gören bir iman taýdan etek düşen adam. Ýa haýsy bir duzagyň haýsy birine giretse, onda ýene şol adamyň imanynda, muhabbetinde näme? Kemçilik bar. Näme näme boldy? Kul in kana abaukum aýt Resul Huda şu ummatyňa, aýt eý Resul Huda şu ummatyňa, in kana abaukum eger siziň atalaryňyz we abnaukum oglan-uşaklaryňyz geçen jelese abaukumyň üstüne men gürrüň berdim. Aýt pygamber eý ummatyňa, eger in kana abaukum eger siziň atalaryňyz Ahabbe ileýkum minallahi we rasulih. Siziň ýanyňyzda söýgüliräk bolsa Allah bilen pygamberden diýdi. Soň gürrüň geçdi. Äbäkumyň içinde ene-ata, ogly, ene-ataň, kakaň da dahyl. Ýöne eger eneň muhabbeti Allah Tagalaň muhabbetinden galyp gelse, Eneň saňa günä etdirse, eneň saňa şerigatdan çykmaklyga sebäp boljak bolsa, şo tada enäň ehtiramyny saklap, näme etmek gerek? Allah Tagalaň hökmüni ýerine ýetirmeklik gerek. Bir bolýa ene küllen seni bidiniýe garşy çagyrýar. Sad bin Ebi Wakkas radiyallahu anhu şopar bolupdyr. Sad radiyallahu anhu wagty iki iman getirende şonda şoň enesi gaty narahat bolup Enesi botperestmişdik. Bota ybadat etýänmişdik. Emma bu muny Allah Tagala ybadat etjek, botlaryň ybadatyny men terk etjek diýip-de imany izhar edende, şoň enesi daşy çykyp oturypdyr diýip. Ýoluň ugrunda üsti başyna gum sepip, gyýyk-çyýyk edip näme boldy? Meň oglum dinden çykyldy diýip aýtýar diýýär. Ýa şu botperest ýerler ola din diýerlemişdikle. Lekum dinukum weliýe din şuna çem gelipdir. Eger şu öwürläp öňki dinine gelmese, men zat iýjekkä diýip aýtdy. Habar ýetirildi diýýär Hazret Sa'd razyýallahu anh, şeýle-şeýle, neneň şeý diýip oty. Şondan geldi diýýär adam. Nenesi muny görüp saldy diýýär gyýykçyga. Türkmeniň aýtmyş bilen saňa emen tüýdüň haram bolsun, ýene bir zat bolsun, beýle bolsun, şeýle bolsun, öwürläp öňki diniňe gelmeseň men senden razy däl diýipdir. O näme öwrülip başarajakmy näme? Pygamber Hudaý salamyň ýanyna barýar. Ýa Resulallah Hudaý şeýle bolupdy, şu form bolupdy, näme deýin? Aýdan etmelimi ýa aýdan etmeli? Ejazy ýok aýdan etmeklige. Bir gün enesi şeýdip oturdy diýip. Iki gün şeýdip oturdy diýip. Ýene gün eçelik girenak. Gijäň garaňkysynda Gündiziň-de ýagtylygynda, Mekgäniň-de yssysynda şo dagda bir ulakan bir beýabany çyra salypdyr. Sen şu zatlary özüňe bassa gör-de. Hamana ferezen, sen gelipdirsiň sakgal goýupdyrsyň, pygamberiň sakgalyny. Şüjre bolanma? Geçen hepde meň öýümde myhman bardy. Şu öz töwereklerimizden. Myhman bar, meň enem-atam bolýar, men bilen iki hepde gepleşenak diýýär. Nämeden şeýdip sakgal goýduň diýip aýtdy. Sakgal goýdum diýip aýtdy. O bu-da durupdyr elhamdülillah şonuň önünde. We men öýlendim diýýär. We häzir gün şeýdemde diýýär, men diýýär, barasam hepdede bir gün enemiň öýüne barýan. Häzir-de maňa ýüzi ýok diýýär. Näme üçin? Çünki sakgal goýupdyr. Çünki pygamberine meňzeş boljak bolupdyr. Ine şu zat bir imtihan adamzadyň imanyna. Pygamber Hudaý senden men bir hadys eşitdim Raýbentde. Menber Raýbentde. Ol bir musulman ki, imtihan bolmasa pygamberimiz men şoň imanyna şekim bar diýipdir diýýär. Şol imanyň imtihany bar, setderset imtihany bar. Sen Allah Tagalaga men iman getirdim, kyýamat meň maksadym diýip, şu ýürekden bir zat döweňde şoň imtihany bar öwde. Şu imtihan bilen adam saýlanýar. Wa minen nasi men yekulu amanna billahi we bil ýewmil ahir. Adamlardan bazylar bar diýýär Allah Tagala. Kuranyň baş şagyny oky. Sekizinji aýatdyr sure Bakaradan galyban. Wa minen nasi gürrüň näme aňsana Allah Taala diýýär nagadar adamlar bar men imanym bar diýip aýtýar diýýär. Hudaý bilen kyýamata meň imanym bar diýip aýtýar. Allah Taala näme diýýär? Imanlary ýok şolaň diýipdir. Näme diýip? Imtihan bolanda şo taýda jahaly berýärler, ýer boşatýarlar. Namart kimdir biler bolsaň, her iş diýseň diýer baş üstüne, azym aýyş kylar bolsaň, hiç tapylmaz iş üstüne diýer. Hatta azym aýyş etjek bolanda Näme etýär? Ýerini boşatýarlar. Meýdanda durmaýarlar. Wa minan nasi adamlardan bazylar bar. Men yekulu amanna billah ki aýtýar men Allaha iman getirdim. Wa bil ýewmil ahir kyýamat gününe men iman getirdim. Allah Taala näme diýýär? Wa ma hum bimu'minin. Imanlary ýok şolaryň diýipdir. Wa minen nasi men yekulu amanna billah adamlardan bazylar bar men Alla iman getirdim diýip aýtýar. Emma fe iza uziya fillah azap ezýet eşitdirýär Allah Taalanyň ýolunda. Kep gelende, gürrüň gelende, bir zat gelende ja'ala fitneten nasi ke'azabillah adamlaryň kep gürrüňini, muşkilat döretýänligini Kynçylyk döretýänlerine o Hudaýyň azaby gelen ýarak diýip başlady. Wa minen nasi adamlardan bazylar bar, men ya'budullaha ala harf Allany bir gapdalda ybadat etýär. Ýani meýdanda däl diýipdir. Indi her kim şaýat diýsin men meýdanda diýsin özüne. Allah sen näme diýýär? Meýdanda däli näme yaparym? Fe in asabahu haýr alyp barýan ýolunda eger haýyr ýetişse, her kes berekella berse, tükanyň müşderisi azalmasa, näme etýär diýýär? Itma'anna bih mutmain bolýar diýýär. Hom diýýär, hoş bolýar diýýär, ajap adama-da gelip du. Emma, we in asabethu fitne, eger kynçylyk ýetende, narahaty ýetende, kep-gürrüň bolanda, inkalaba ala wejhi, yzyna öwrülýär diýýär. Hasirat dunýa wal ahire. Allah şul adamda dünýä ahyretde betbagt diýipdir. Şu imanyň imtihany bar. Ýa dost-oglan aýtýar-da, o-da, ýene men sakgal goýdum diýipdi, ene-atam men häzir ony şeýdim, ýüz berenak. Indi şu wagt Sa'd radiyallahu anhu Şuňa şu imtihan geligini, şu imtihan bize de şu gün bar. Biz elhamdülillah biziň ene musulman, biz ene öldürmek gerekge. Hudaý saklan bu zatlardan hi. Bi hiç ona ene ata bi ihtiramy ejazy ýok. Emma Allah Taalanyň aýdanyna ters hem şolaň diýenini etmekligiň hem ejazy ýok. Şol ýalak bolsa biz sakgal goýduk diýip şu wagt bar ahim biz ýoluň ugruna enemiz atamyz çykyp otursa hi. Iki-üç günläp üstünden gum guýup otursa, gyýyk çyga salsa, ha çarrada baryp otursa bilýäň. Näzire bolar? Durubilerismi? Şo tada adam durmaly. Sa'd radyýallahu anh üçlenji gün soňra geldi diýýär-de. Enesiniň ýanyna geldi diýýär, Ýa ummi diýip diýýär. Eý, enem diýip diýýär. Eger law kana biki mi'te nefs. Eger seň 100 janyň bolsa diýdi. He, 100 janyň bolsa sen her gezekde jan çykyp, ýamaşan jan girip, ýamaşan jan çykyp, ýene jan girip, her jan çykanda hey eneňi öldürdiň diýip gygyrsa-da. Ýamaşan direlse, direlt oguljygym öňki ýoluňa öwrüläge-da, näne, ýamaşjadan-da şu forumda bolsa men öwürmeýän diýdi. Eger ýüz janyň bolupdy ölüpdi direlseň men öwürjekkä diýdi. Wagty enesi-de gördi diýýär, çypba çyny bilen bi, hom o-da diýýär içerik girip-de da diýmän durupdyr soňra. Muny şu taýdan Allah Tagalaň şu aýtýan gürrüňi şo. Kul in kana abaukum aýt eý Resulullah şu ummatyňa, eger siziň atalaňyz, ene-atamyz Ahabbe ileýkum minallahi we rasuli biziň ýanymyzda söýgüliräk bolsa Allah bilen pygamberden. Eger ene-atamyz bize Hudaýa ters gitdirjek bolsa, we jihadin fi sabili Allahyň ýolunda zähmet çekjek bolýaň, indi ene-ataň ogul özüň bolsaň bolar, halkyň işiň ýok bolsun diýip otyr. Şeýtseňiz näme bolar? Feterabbasu walla gözleşiň diýen men azabym bilen gelerin diýipdir. Sorandan haja Hudaý Teala wallahu la yehdil kawmel fasikin Allah fasyksyz diýipdir. Fasyk diýdigi näme? Ýagny Allahyň aýdanyndan çykan wallahu la yehdi diýipdir. Hedaýat etmer diýýär Hudaý Taala. Hedaýat etmer diýdigi näme diýdigi? Towfyk bermer diýip aýtdyk diýýär. Ýa, ýok, hedaýat bolugla imana, musulman ahym o. Wallahu la yehdil kawmel fasikin. Olar iki Allah Taalaň rezaýatynyň mukabylynda ene, ata, daýy, daýza, dogan, gardaşy gözläp-de ýene musulmançylykda ýaşajak bolýarlar, hä, şolara Allah towfyk bermeýär ösmeklige, günäden gaçmaklyga, hedaýatda durmaklyga. Şon bir adam hedaýatda bolsa, iki alamaty bar. 27-nji aýat Sure Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem barada oky. Wellezine ihtedew. Allah Taala näme diýýär? Olar ki hidaýat tapdylar, sen hidaýatdamyň çyndan? Çyn hidaýatda bolsaň sende iki zat bolmaly. Wellezine ihtedew. Olar ki hidaýat tapdylar, zadahum huda. Allah men olaryň hidaýatyny artdyrjak diýipdir. Hidaýaty artdyrýarlar. Sen howfuň köpelýär, umydyň köpelýär, dogaň köpelýär, tähjüdiň gaýymlanýar, çeşim çyranydan, günälerden Sen etmeli zatlara gaýym durýaň, Wellezine ihtedew zadahum huda, Allah olaryň hidaýatyny artdyrdy. Ondan soň näme çekýär Allah? We atahum taqwahum. Günäden gaçmaklygyny berjek şolara diýipdir. Biz her kim eke şu gün öz musulmançylygymyzda men özüm agan ähli hidaýat, hidaýatdalyň çyn bolsa, çyn sen hidaýat bolanlygyň çyn bolsa, şu iki zat tapylmaly. Sen günbe-gün sünnete mutabygrak bolmaly. Günbe-gün enabatyň, dogaň, ýalbarmaň, sygynmaň, sadakaň, haýyr-hesanatyň, Gawy işlere ykjamlyk köpelmeli. Şony Hudaý aýdypdyr, Zädehum huda diýip. Ondan soňra we atahum taqwahum. Günäden gaçmaklygy Hudaý Taala şoňa berjek diýipdir. Her kim ki şu gün özüni hidaýatda bilip, bedgatlara şereket edip beren bolsa, şoňa men şerigata ters şereket edip beren bolsa, günälere meşgul bolsa, haýsy bir zatdan bolsun bilýäň? O tarapdan da günä etmeýän ýok. Günä edäkem ilýän toba etmeklik o bir Hudaý Taala gawy görýän zady. Her kim mübtela bolýar, ol aýra gürrüň. Günä bilen ýaşamasyzlyk, günä bilen atdy bolmasyzlyk bilýäňmi? O tarapdan etmeli zatlara gaýym bolmaklyk we bu tarapdan gaçmaly zatdan gaçmaklyk, şu iki zat tapylmasa, şol adam Allah Tagalaň aýtýan hidaýatyny heniz gereksiz. Dogry musulman, oňa gürrüň ýok. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýipdir-de. Ýöne Allaň aýtýan söýýän musulman däl. O zaman şo taýdan inne ahabbal a'mali ilallahi taala. Allah Tagalaň aňrybaş söýgüli amal El-hubbu fillah, Hudaý üçin muhabbet. Hudaýdan göňde hiç kim tutmaly däl. Şo zat eke ýedi gat asman, ýedi gat ýer ýaradypdyr. Binihaýat jahanyň içinde şol bize bir refah, asaýyş, düzgünlik beripdir. Şondan maňa saňa sylaglyrak kim bar, he? Hudaýdan bize ýagşylyk etýärek kim bar? Hemme zadyňy aşa berip dur sen. Külli wujudyň, nefesiň, hemme zadyň, iýeriň, içeriň, ýataryň, turaryň, gije, gündiziň, her näme we ma bikum min ni'metin fe min Allah. Her bir nemeti bolsun Allahdan diýdi. Her bir nemet bolsun Allah tarapdan. Şu şeýle Hudaý ki hemme zat berip du, şoň mukabylynda gelip eneň göwnüni görjek bolsaň şoň tersine, ataň göwnüni görjek bolsaň şoň tersine, dostuň göwnüni görjek bolsaň şoň tersine. Sen özüňe bassa gör şuny, sen birine ýagşylyk edip ýanda. Sen zol şoňa berip duň, zol berip duň, zol berip duň. O-da gelip seň dostlaň bilen, seň duşmanlaň bilen dostluk etse, duşmanlaň bilen otursa, duşmanlaň bilen tursa, duşmanlaň mana hem aýtýan, söýýän zadyny etmän dursa, sen şoňa dost diýersiňmi? Diýersiňmi şoňa dost? Ebet dost diýmersiň. Şeýdämi? O zaman şu taýdan inşallah taala her bir zatda Şu Allah Taala bilen pygamberimiziň muhabbetini, etaatyny, ha, şu zatlary öwüt tutsak inşallah taala aňrybaş Hudaý Taalanyň ýanynda söýgüli bolarys. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.